Bolup geçen atları Hirod paça da eşitti. Sebebi İsa'nın at ovadası il arasına yayraptı. Käbir adamlar, Yahya çümdürücü ölümden dirilipdir. Ol şol sebäpli bu mucizaları görkezip bilýär, diýerdiler. Beýlekiler bolsa, bu İlyas, käbirlerde, bu önkü peýgamberleriň biri ýaly peýgamberdir, diýişýärdiler. Hirod bulary eşidip, meniň başyny çaptyran Yahyam dirilipdir, diýdi. Hirod doğany Filipin aýaly Herodiýa öýlenipdi. Yahya bolsa Hiroda, senin öz doğanyň aýalyna öýlenmegiň dogry däl, diýipdi. Şonuň üçin Hirod adam iýerip Yahyany tutturupdy. Onuň el aýagyny gannallap, zynnana saldyrypdy. Şeýlelikde Herodiýa Yahya garşy ýüreginde kine saklap, onu öldürmek isleýärdi. Ýöne bu elinden gelmeýärdi. Sebebi Hirod Yahyanyň dogry hem mukaddes adamlygyny bilip, ondan heder etdi we onu gorady. Onu dinledigiçe howsala düşýärdi. Emma şonda da hüwes bilen dinlärdi. Bir güni amatly pursat gawat geldi. Hirod öz doglan güni münasibetli köşk emeldarlaryny, müňbaşylary we jeliläniň tanymal adamlaryny çagyryp toý tutdy. Herodiýanyň gyzy içeri girip, tans edip, Hirodyň we onuň mihmanlarynyň göwnüni çaglady. Paça gyza, "Eslän dadyňy dile, saňa bereýin," diýdi. Onsoň ant içip, paça ýene-de, "Menden näme dilegiň bolsa aýt. Şalygymyň ýarysy da bolsa, saňa bererin," diýdi. Gyz hem daşary çykyp ejesinden, "Näme dileýin?" diýip sorady. Ol hem, "Yahya çümdürüjiniň başyny," diýip jogap berdi. Gyz dessine paçanyň ýanyna ylgap geldi-de, "Häziriň özüne Yahya çümdürüjiniň başyny bir tabakda goýup, maňa bermeňi isleýärin," diýdi. Paça gaty tukatlandy. Emma mihmanlaryň ýanyna ant içen soň, gyzyň dilegini bitirmän ýyzyna gaýtarmak islemedi. Dessine bir jellady ýollap, Yahyanyň başyny getirmegi buyurdy. Jellat baryp, zynnana Yahyanyň başyny çapdy. Çapylan başy bir tabakda getirip, gyza berdi. Gyz da onu ejesine eltip berdi. Yahyanyň şähertleri muny eşidip, onuň jesedini äkitdiler we onu bir mazarda jaýladylar.